Tünele girdim zat diýýär Gülälek. Ýene diýdim men. Düýn diýdi. Maral gürrüň. Gülälek diýdi. Diýýär. Sähra iki sany sabyn berdim, daşdaky üçinem ýarym sagat aşakda garaşdym, ýüz manadym çykar daşyna. Ha. Iki Ýa bir sabyn. sany sarma berip goýber. Onuň üstüne 30 manadym, soň özüm haçan beresiň gelse berer. Ýok, wapşe-de näçe bermeli onuň? On bäş manadym, soň. Wapşe-de ýüz iki sany sarma bersene maňa. Ha. Sabyn näçeden özi? Sabyn 40 manatdan, hä? Seret, wapşe-de iki sany sarma ber, zakaz çykdy. Hem ondan daşdaky pul gazanaýyn, hem sendenem 20 manat galýar, 40 manat bolýar. Duran ýerde Alaja 40 manat hereket. bersene iki sany sarma. Ýok, ol sepleşmedi ikisi beýtseň. Sepleşene. Getirýän özüm men, dogry getirýän sen, ugrat iki sanyny. 100 manat berip dynaýyn men senden. Me Mähri. Çyk. Indem joraňy gelmedi. Barmy? Bolýar. Gülälegi gördüňizmi? Näden bir ýubka kofta geýdim şular ýalyjak. Indi alan sabyndan bir-ä gül aldym, birem kollagen aldym. Güller-ä ýüzüňiziň ýakalyny, dürtük yzyny, ony muny aýyrýar. Aloe vera, weý, kollagenem 21 ýaşdan ýokary ýaňy kollagen-dä, gyrşyklyklara garşy. Indi näme diýjek bolýan? Muny aldyňyzmy? 150 manatka hem sabyn, hemem o zat. Şuň özi ikisi bile 150 manat bolandyr. 15 gün uzaldypdyk baýramdan soňy. Ondan soň yz ýanyndan ýüzüňizi sabynlap ýuwanyňyzdan soň ilki gara krem ýüzüňize iýmit berýäňiz, soňundanam güneş krem çalýaňyz. Hemmesinem 861 83 83 87 nomerden alyp bilýäňiz. Ine. Hezil edýän boýunlaryňyzam ýatdan çykarmaň. Uja yşygynda şu gün nesip bolsa ýene-de ýatladyp geçerin ýaly güneş kremimizi. O zat görkezjek size. Boýunlaryňyza, endamyňyza çaga, uly, kiçi tapawudy ýok. Hemme ýaşdaky adamlar, erkek, aýal tapawudy ýok, ulanyp bilýärler. Lýuboý marka, lýuboý şeýle-eýle marka diýemok, dünýä markalary, ýagny brendleri. Lýuboýy bilen barlap bilersiňiz biziň güneş kremimizi. 100 100 milli i 200 manatdan. Güläşden alybam ulanyp bilýäňiz. Gaty az mukdarda çalýaňyz. Şony aýdaýyn. Maksimum 2 sykym. Endam janyňyza, eliňiz, aýagyňyz Awaza gidiň, deňziň gyrasynda ýa-da günlük durmuşyňyzda arkaýyn ulanyp bilýäňiz, hezil edersiňiz ýüzüňize. Sabyn, gara krem, güneş krem çalýaňyz-da ýüzüňize bir günlük nemäňiz şu bakymyňyz. Azatçka. Здравствуйте. Здравствуйте. Вера, с днем рождения, Джана. С днем рождения. Sergä geldik. Haýsa? Näme bazaň ýanynda? Jana. Akylym sergä geldik-ä, bahymjak. Haýdap çyk. Şeýdip azap bilen düşülýändir wideolar, habaryňyz bolsun. Uly gecikipden. Ondan batyr. Surata düşdülermi ýanyňda durup? Hawa. Näme Düşdüler diýdiler? ýöne bu gün adam ýok ekende. Adam köp Sähra wagty gelmedimi gelmeli. diýip iki sany adam sorady ýalan sözlemäýin. Nirde? Şu pawilýonlarda soradylar. O taýda. Oturanlar hawa. Sen näme diýdiň? Menem şu gün-ä gelmedi, ertir geler diýdim. Bizem sowlanda geldik. Düýnmi? Ha. Dogry. Batyr. Senem bir zat sorajak. Men balkanyça gürläp bilýän diýýän köp kişi ynananoklar. Meselem balkanyça sen menden bir zat sora men gürläp bilýänmi? Meselem diýdi. Ýassyk näme? Ýassyk, ýassyk. Ýok, köpjek. Köpjekmi? Bolýa, geç bol. Aýakgap näme? Patdyk. Patdyk. Belleň. Ondan näme bar? Bolýa zat. Balykdan bişirilýän palawyň ady. Gömmemi? Düşeme. Düşeme. Bolýa. Bişme. Bişme näme? Aý. Geç gulak. Geç, geç gulak? Goýa. Geç gulak. Ondan gözle süýtden ýasylýan bir zat bar sary, süýji. Şoň adyny bilseň boldy, Balkana girýäň, bilmeseň girip. Näme? Saharykdan başlaýar. O zat. Näme diliň ujunda-da şu wagt. Aýdaýmy ýa ýazasynlarmy? Ýazsynlar. Ýazsynlar. Dur ýene diňe o başga ýene ber. Bol indi men bilýän aslynda. Jora näme diýýäler? Boýdaş. Hawa, dogry. Hawa. Başga näme bar? Ýadymdan çykdy, menem kelläm doňuşma. Ýok, gürläňizde üýtgeşik sözleňiz bar-a. Gürlämizok biz kepleýäs. Kepleýäňiz, hawa, kepläňizde. Heýt goýada diýsene. Kepläňizde üýtgeşik kepleýäňiz-a. Kepleýäňiz azajyk. Hawa. Azajyk bak, basyp gürle, grubyja çykarýaň sözleri. Bolýa, bol, şoň üçin aýt, ine meselem. Salam, gowmy ýagdaýlaňyz diýip başla. Ýok, onýaly bolny men sorag ber. Şiwemi? Hawa, birisi meselem, ýaňky ýalak sorag ber. Bolýa, Balkan tarapda gelin gelýär-a gelnanjyja. Hawa. Kürte dakylanokda bir ýalyk dakynýar. Atma. Ýok. Ha. Çäşew. Akylym söz diýýän men däpleňiz diýemok-ow. Adyny aýtýan-da men saňa. Çäşew. Bol başga soraglar ber. Gapy. Gapy. Hawa. Pula pul diýemzok. Pula pul diýeňzok, pul diýeň, pul diýeňiz hawa. Heý göre tapmadyň-da. Kelle doňduşma, ýa, Heý göre diýseň diýýäň. Hawa diýýäs. Heý göre tapmadyň. Hakga aýt diýdi. Beter gawy diýýäs. Beter gawy diýýäň. Onnoň osam diýýäňiz. Hawa osam. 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 Gel aga, git aga diýýäs. Geläýde, Bol şol gidäýde. şo zatlary bilýän-dä men Azatçykam. Boldy-da. Kepläp görkez indi. Näme kepläýin? Heýt gyzlar diýip başlasyn. Heýt gyzlar muny görägaňda. Hawa. Hawa. Beter owadan. Beter owadan şul oglan. Aýkan serediber şuny. Urşmana gerek. Şermende gowşy bir alak bolup boluber şuny Aýka. Azatçykam alýan zat diýdi. Näçe sany akwa gülüm içinde? 24. Aljak bolsaňyz akylym 61-lik 83 83 87 jaň edäýiň-de kyn görmeseňiz. Onuň haýsynyň nemesi telefonyna azalsa, onuň men size aýdyp durun. Şu wagt edil 83 83 87 61-lik. Dogry diýdimä? Şoňa 71-lik 83 83 87 emma ikisine-de jaň edip bilýäňiz. Özem gaty azajyk galypdyr. Arkaýyn dostawka etseňiz, näçe wagtda äkidip berýäňiz? Şahaçyna bir ýarym sagat. Bir ýarym sagat? Ýedi dostaşyk. Ýedi dostaşyk barmy? Dogrudanam. Tüweleme. Aly. Tüweleme. Şundan az galdy gerek gülüm. Gaty az galdy şu ikisi. Ine şul ikisi 150 manatdan. Ine. Gyzylam bar. Bu işi gögüni ýaşyny oglanlar gyzlar arkaýyn sepibermeliler. Unisex dik gitýär şu hany ýaşyla. Ine ikisi bile 150 manatdan. Ha? Ikisem degmeýär. Gögi ýokmy? Ha ine. Ine. Ine şu ikisi 150 manatdan. Hemme ýerde-de 150 manatdan da ha. Ine. Bulam açylyp ýatyr diýýän, elim aldym welin, aýtda baglaýarsyň. Zakaz bermek üçin Gülälekden hem alyp bilýäňiz. Ine sarma zakaz etýäňiz-ä, meselem, mähribanlar, sarma zakaz edeňizde gapdaly bilen gapdaly bilen şularam alyşdyryp galyň. Sabunlaryňyz ýa-da şoňa meňzeş kremleriňiz, hemme zatlaryňyzy alyp bilersiňiz. Şu dostawşiklaryň ýanynda hökman bolýar. Bolmanda-da 61-lik 83 83 87 nomera jaň edip alyp bilýäňiz. Dostawka etdirip bilýäňiz. Seret, şu girýän içine sylatdana hakyky şu. Başga biri bolsa göni aýryşdyrardy. Görýäňmi, ine, sawunjyklarymyzyň görnüşi lawanda-da. Näme aýtjak bolýan? Seret. Şu bar-a. Şundan azyrak galdy. Ýene bir gezek aýdýan. 150 manatka almaýarlar. Näçe beýdýärlerkä? Galansoň aljak bolýarlar. Galansoň aljak makylam. Alyň-da şo 150 kä baha. Ine. Sabunyň hemme görnüşleri, zady bardyr. Arkaýyn gelip al. Bir lam eme ýok. Lawanta diňe Aýmelek magazyny bar. Başga hiç ýerde ýok diýip bilýän meň bilişime. Bulam iýilýän zat däldir akym şuny köp kişi iýýä. Bu maçalkaly sabyn. Hiç neme edilenok. Gelmesin diýýän şular. Gelmesin diýýän. Şeýdip Batyryp gitýärler. Ine düşündiňmi? Şeýle ölläp çykýar. Enamyza çener öz-özi köpürjikleýär. Aýdyp ber-de Batyr. Gowy sabyn men ulanýan aýdyp bersem men bara öwýän ýaly. Biz öýümizde diňe maçalka sabyn ne gördüňiz? Bägül limonly sabynymy tort diýip iki sany alyp barýar. Ol ine satman alyp barýar. Satman alýar, şolar ýaly. Hawa, bu laskyla çyşan ýeri. Sabyn, krem doly. Sen ne gutarsa bu satybermeli. Hakyky aýkada şolar ýaly. Podpisçiklaňa näme diý diýdiň? Näme diýdim? Günde iki wagtyny iýýän diý diýdiňmi? Abed diýdim, şuma diýip otyr. Abed Olam bilen. dörde çensiň ýa. Ä, abed bilen şu wadyň arasynda bir ýarym sagat tapawut Bolýa bar. kilem aýda aýda men. Gördüň Näçe? ha özüň bilen. 65. Laýyk, boýuma görä norma. Şeý diýýäň-ä. Söýen hemmäňizi. Maňa diňe gowy zatlar ýazýaňyz, taňry ýalkasyn. Ýo, ýürege öwrenipsiň indi sen bolsa-da. Öňem şeý diýýärdim-ä. Hany Dört burç diýip çykardym. Gowja goý-da, gowja owadan etmeli dikgiräk. Hawa. Şahly edýäň-dä ýöne. Aý bolýar. Şahy nirden? Borla. Oňşarys Güläş. Kötür akam. Elleri bile bişiripdir. Illeň iýeni biziň iýenimiz. bilen bişirdim. Sag bol akylym güler ýüzüň gülsün. Boldy. Maňa gysdyrýaň. Ýok ýöne aýdýan-da. Maýa klasdaş güler ýüzüň gülsün. Gülmesin. Ana. Maýa, gülmesin diýip. Gülälek bar-a, joralaryna TikTokda 50 müň bolsam kafe äkitjek diýip söz beripdir Mahym hä? Indi 50 müňe beýdip garaşan däldir-de, bahym ýeterin öýden däldir. Ýo, siz bolup oturyşyna seretde. Ýöne diňle-de, indem 50 müň bolupdyr TikTokda. Diňle, indi 50 müň bolupdyr. Bu jorasy hem 50 müň bolansoň Gülä äkidersiň diýdi. O näme diýdim, haçan diýdim, ýok, tunele girdim zat diýýär Gülälek. Ýene diýdim men. Düýn diýdi. Maral gürrüň. Gülälek gitdi ne? Somsa çaý gitýär nesip bolsa. Düýşüň gördüler, Mähri. Şolar ýalak Gülälek. Indi 50 müň bolduň sen dogan. Ýüze süýşsek. Bolmaýar akym beýtme däne garaşyp otyr gara göz çagalar. Men gymmat kafe diýmedim-ä diýer. Ahyr bir kafe gitdim boldum dämi diý. Ejemler äkiden bolsana howlusyny bezer. Kafe şu diýdi. Deregini äkidýäňmi äkitmeýäň? Äkitjek ýöne ilki aýtjak zatlama sag bolsun hemmesine Taňry ýalkasyn meni 15 günem bolanokdyr entek az wagtyň içinde 50 müňe ýetirenleri söýýän söýýän söýýän. Ana ana indi sepleşdi.